Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mähruman dogonlar, gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkiýedäki Owganstanly we Pakistanly türkmen zähmet migrantlarynyň başdan geçirýän kynçylyklaryna gönükdirýäris. Gepleşigimiziň myhmanlary Owganstandan Istanbula gelip işläp beren Hekim Pelwan bilen Nurmatullah daglar. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Hormatly radio dinleyijiler, şu günkü gepleşigimiziň temasy bilen baglanyşykly Türkiýedäki Owganstanly türkmen zähmet migrantlardan Abduljelil Rahmanynyň Türkiýe işlemäge gelsem diýen Owganstanly türkmenlere netihat hökümünde ýazan şygyryny dikkatyňyza ýetirmek isleýän Abduljelil Rahmany Owganstanly türkmen zähmet migranty hökümünde öz başyndan geçirenler bilen şaýat bolan ýagdaýlaryny şygyr bilen beýan edipdir. Gelin onu dinläliň, ondan soň Nurmatullah we Hekim Pelwan bilen söhbetleşigimize dowam ederiz. Türkiýanyň şanyna düzledim destan gelenler ağlaşyp etýär, püşeýman gelmäňler Türkiýe tapsaň nysbyna meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Gaçjak bolsaň bari ýolunda min hatar mamurlar gowlap iziňden atar gyzyk görýän dostum mundarzan satar meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Näçeler ýollarda gördüm bir köfen aşanlary geldi, kandyr çofan gelmesin Türkiýe guruknan tapan meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Her kim eder Türkiýanyň hawasyny korkup durýan eşdeň patronyň sesini goýar internetde bir ýaxşy ekseni internet düşanıp gelmäň Türkiýe. Telefonda aýtýarlar meň işim rahat Türk taýfada bolmaz rahim şefaat ýyl bolup getýändir başdan her saat meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Türkiýanyň elinden hondur jigerim gelenler gitmäne etýändir şerimni ertine şamny namaz geriň meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Näçeler armanda bir gelip bilmän aýsam şonmy ta gelip görmän gynýar patrona pulyny bermän meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Bazı wagtlar bolup galar halyň teň e-mailler rahmiň ýokdur atanyň bidar bolar ol wagtda ýegeniň meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Eşden adam aýdar bole çygara aýralyk derdinden ýüregim ýarat gelmäňler Türkiýe tapsaňyz çäre meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Munga gelen etýär köpüşeýmane şiiri destan edip bitdi Rahmany ýad edip baglaýar Afganistany meniň nesihatdyr gelmäň Türkiýe. Şair Abduljelil Rahmany tarapyndan Afganistandaky dostlaryna öwt nesihat edildi. Hekim Pelwan şol Abduljelil Rahmanyň şygyrlaryna aýdýan zatlary ýaly dogrudanam şeýle kynçylyk çekilýärmi? Diýdikleri dogry. Bazı ýerlerde çalışýar, onlar gelýär gaçak Afganistandan, İran geliyor, İrandan bazı yerlerde iş veren yok, bazı yerlerde iş veren çalışma izin bir sorunu vardı. İş ruhsatı. İş ruhsatı var. O zatlar var. Bazı yerlerde olsam şöyle pulunu veren yok. Diğerinde doğru işledi pul veren yok. Afganistan'dan pula muhtaç geliyordu bir yere. Uruş var Afganistan'da görüyorsunuz, eşliyorsunuz. Havallardan, televizyondan günde bomba patlar. Mecbur bir yere geliyorsa işlemene kaçıp ya mesela pasportlu. Bari adam pasportlu geliyor. Yok adam kaçak geliyor. Ona mesela $1000, $1500 kaçağa veriyor. Ayda 200-300 işlep verecekti. Ötesinin yerine malını, mülküne grev verip ya mesela hat verip eline sormak izini verip geliyor bir yerde iş yok. İş tap bilen yok. Bir aysız. Yaxşı işe düşüncün dil bilen yok. Dili bilen etçelin. Yani pul veren yok. Melakıda şükür Allah'a şükürle bugün etçelin. O yakınçılık görem yok. Yani Türkiye milletinden Allah razı olsun. Kapımız açık. Her yere varsam işleyen. Hekim Pelwan, Owganstanyň gelýän türkmenler var, biram Pakistandan gelýän türkmenler var. İranyň üstünden gaçak ýagdaýda gelýärler diýär-de. Şol Owganistan türkmenleri gelýär. Pakistanda indi türkmenem az galdy. İyi oturanlarny çelin satýarlar. Üýjesi kanununda $60. Ölkämizde iyi yok. $3000 verdi, $4000 verdi, $3500 verdi. Men sen üýjäňi çykartyp berjek diýär. Türkiýe Türkiye üýjesini çykartyp berjek diýär. Ortadan pulun iyi ýalar. Onu tapana kadar diýär ki ben gaçak gitsem $1000, $1200 nakit vereyim. Suwuny satýarlar, buğday satýarlar, goýun satýarlar, keçi satýarlar, pulunu toparlaýarlar. Gaçak bara pulunu berýärler. Bir yere işlemene gelýärler. Owal
Pakistan geliyor. Pakistan'ın üstünden İran geliyor. İran'da da yakalanmasa yaxşı. Yakalansalar İran'a tutulsa Hova tutulsa kança ceza verip report ediyor ordenem. Hekim pelwan şu gaçak ýagdaýda gelýän köpmü? Köp hova her gün Özbek, Türkmen her komdan var yani gelýän. Gepleýär Azatlyk radiosu. Şuň üçin biz Türkmenistanyň gelip işleýän zähmet migrantlar barada gurrun berdikde. Indi bugün bolsa Owganistanyň we Pakistanyň gelen türkmen migrantlar barada, şolaň iş hem durmuş şertleri barada maglumat bermek isleýär dünýä türkmenlerine. Söhbetdeşimiz İstanbulda işleýän Owganistanly türkmenlerden Nigmatullah. İstanbulda işlemek aňsatmy, kynmy Nigmatullah? Indi dünýä türkmenlerine maglumat berersi, yani Owganistanyň we ýa-da Pakistan'dan gelip bu Türkiye'de işlemek köp bir gaty gyn. Mesela Owganistan'dan ta bera gelinçe kança suwlary, dağlary, gynçylyklary atladyp bera geliyor. Gaçak durumda polisten gorkuyorsun. Sowa, ıssy, sowuk. Mesela Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye gelenimizden soň bir yerde işliyoruz. Köp gaty gyn. Kesel bolan yerimizde doktora gidip bilemiz yok. Derman zat alıp bilemiz yok. İşleyen aylygymyzy berilen yok düzgün suratında. Türkiye'de işlemek gaty gyn. Owganistandan gelen türkmenler üçin kynmy ýa-da Pakistandan gelenler üçin kynmy? Pakistandan gelenler için biraz gynrak. O näme tapawut edýär? Tapawuty bu dilden biraz anlıyoruz, biliyoruz, düşünüyoruz diline, ama Pakistandan gelen diline düşünen yok. Dil bilen yok yani. İstanbul'a işlemäge gelýänler nirde nähil ýaşaýarlar? Inni iş şertlerine gurrun berdiň, olaň ýaşaýyş şertleri nähil bolýar? Nirde ýaşaýarlar, nähil ýaşaýarlar? Hekim pelwan. Şu arada da maglumat berdiň. Öňde gelen biraz dil bilenler var, öňde gelenler tanıdıklar var da. Tanışlarynyň ýanyna galýarlarmy? Hova tanışlarynyň ýanynda galýarlar. Yani 10 kişi, 8 kişi bolýarlar, jaý tutýarlar, tergitýärler, işe akşam gelýärler. Ondan işe adam yok, saglyk kepilligem yok. Gaçak çalışýarlar da. Gaçak ýagdaýda. Türkmen oğlanlarımız fabrika şirketlerde köp çalışıyor. Ayakkabı, tekstil, mesela dükkan. Ondan eli hünerli de Türkmen'in şeylemi? Elem hünerli, dilem hünerli. Çünkü Türkler Türkmen diye, kardeşimiz diye seviyorlar. İşe alıyorlar hemmecik. Kardeşlik yanak veriyorlar. Haftalık parasını veriyorlar. Bazılar aylık veriyorlar. Türkmenistan'ın bir tane arkadaşlarımız var. Birbirine beraber işleyen. Türkmenistanlar hem sizin bilen işleyen, ha? Hova inşaatta işleyen yerde var. Guruluşukta. Hova birlikte işleyen. Senin guruluşukta işleyen mi? Hova ben usta ben. Guruluşuk usta, ha? Boyayan üylere. Boya ağartayan. Türkmenistanlı özün ýaly işleyen migrantlar bilen gowy düşünşip bilýän mi? Hova. Olar Owganistanly türkmenliğinde Owganistan'da da Türkmeniň badygyny bilýärmi? Habar barmy olaň? Habar var. Soruya görleşýär. Babalarymız Türkmenistandan geçip gelen de o zamanlar geçip bäreten de derýadan. Sonra Afganistan'da galyp giden de bizim babalar aslında Türkmenistandan. Onda inni sözü jemläp aýtsak, şu wagt bizi dinleýän Owganistandaky şeylerde Pakistandan şu Türkiýe'ye gelip işlesem diýen türkmen ýaşlaryna İstanbul'a Türkiýe'ye gelip işlemek maslahat berýärmi? Şu an bizzat bilmeýän. Şu an iş biraz az usta kesip bilmesen, dil bilmesen iş yok. Kışta iş yok İstanbul'da. Inni Nigmatullah, Türkiýe işlemäge gelsem diýen Owganistandaky ýa-da Pakistandaky türkmenlere näme maslahat berýän? Maslahatym şu dostlarym, doganlarym bir geçinip biler ýany bolsa, watanymyzda gelmesin diye maslahat berýärem. Näme üçin gelmesin? Ina sen işläp ýörsiň, Nigmatullah, özüňe işläp ýörsiň. Bize de gelme diýen diýse näme diýjek şolara, Nigmatullah? Gelenlerim köpürak puşman da bu ýerde. Bolmuyor bazı nemeler yani. Näme üçin puşman bolýar? Şolary puşman etdirýän sebäpler, ýagdaýlar näme? Ýa-da kynçylyklar? Kynçylyklarymız var bu ýerde. İşliyorsun, aylygyň düzgün suratynda alıp bilen ýok. Kesel boldyk zaman derman gaýry alıp bilen ýok. Her kynçylyklary var. Her dostlaryma, doganlaryma Pakistandan bolsun, Owganistan türkmenlerinden bolsun gelmemegini tawsiýe etýärm. Maslahat berýän. Hawa. Bu köp sag bolsun diýen Azatlyk radiosundan bize bu sohbetlerine goşan için, çağıran için köp minnetdarlyk bildiriyorum. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.